Altynjy jelese Ahkam Ramazandan nahmaduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Geçen dersimiziň yzy näçe form arada bar diýip aýtdyk? 6 form arada diýdik. Indi heniz şoň heniz ikilenjiden çykyp bilmändir. Farz arada belli boldy ki şu aradaýyň farz aradasy. Başga farz arada ýok. Ikilenjide wajyp aradaň üstüne gürrüň edip gelýäs. We şo wajyp aradalaryň näçe muradyny gürrüň etdik. Indi bir näme haç wagtynda bäzi etmeli zatlar bar. Bir şerigatda bir şony küllen edilmeli diýip goýupdyr haj mowsumynda. Onam şo taýda saňa kefaret wajyp bolýar. Neden şo taýda näme bolýarsyň? Arada tutma bolýarsyň. O bir wakatlul hata. Bilmäni bir adam öldürýär. Gerçi şu biziň aramyzda gatly hata bolanda şu ýanky maşyn kakyp bir da edip adam öldürmekligi bar. Ya bolmaklygy mümkin bärde bir bar ahim mana şagaldyr, tilkidir, tokaýyň depesinden tüfeňlejek men diýip, orta aňyrda adam barmyş. Adam görmän galyp bilmän adam öldürapdyr. Hi? O şo suratynda indi ol tarap bagyşlar ýa bagyşlamar, diýet alar ýa almar, gysas eder ýa etmer, bilge şämil türbüsini bir zat diýip sabyt edibilse, şo suratynda omşy gatla hata sabyt bolsa, o mesailden aýraly näçe ara tutma boldy? 2 aý irdin irdin şol adam arada tutmaly. Şu wagtda Hudaý nekerde bir tesadüf etýär, birini öldürýär. Ol belki mesaillerden başga şu iki aýlyna ildi arada tutmaklygy gerek. Bu da şol wajyp aradalaryň biri. O sade bu gürrüň tökenini, farz aradan gürrüň tökenini, wajyp aradan da gürrüň tökenini. Indi bardyk näme sünnet arada bar. Sünnet arada näme sawm ýewmi aşura. Aşura gününi arada tutmaklyk. Muharremiň näçenji güni bolýar? Onunjy güni. Onda ma'at täsiň awul hadi aşara diýipdir. O da elbetde Serfen onlanjy gün tutmak dogry däl. Şondan ýehudiler Pygamber Hudaý sen Medinä baranlarynda şol ýehudiler Aşura gün arada tutarlamış çykdy. Näme mebna bilen Firawunyň gark bolan güni, Musa aleyhisselamyň piruz bolan güni diýip. Nebi Hudaý sen de aýtýar ki, eger bir adam Musaň indi düşmeklige laýyk bolsa biz laýyk diýip. Şu taýdan Pygamber Hudaý sen şony arada tutmaklyga buýrupdyr. Ýöne çonki zahyry taýdan ýahudiýe meňzeş bolmaly däl şerigatda. Şo taýdan ýa şony 9 bilen 10 tutmaly etipdirler, ýa 10 bilen 11-ni tutmaly etipdirler. Şu suratynda şol sünnet aradaň biri. Hop, bu gürrüňe tökende üçlenji arada, dördünji arada näme? Mustahap arada bar. Mustahap aradaň biri näme? Her aýdan 3 gün arada tutmaklyk. Haýsy bir gün bolsun, fark edenak. Yani her aýda 3 gün arada tutmaklyk. Haýsy bir güne düşsün, özüň özüňe bir tertip goýup berseň, şu suratyndan bu da juz'i mustahabbat. Ýene mustahap aradalaryň biri ki, mustahap diýerler siz bilýärsiňiz. Ýani etseň sogaby bar, etmeseň şoň bir günäkärçiligi ýok. O näme somaý ýamil beýz. Ýaňky aýyň 13-i, 14-i, 15 gün arada tutmaklyk. Her aýda aýyňyz 13 bolýar, 14-i, 15-i bolýar. Haýsy bir güne düşsün, şenbä düşsün, ýekşenbä düşsün, duşenbä düşsün fark etmeýär. Penşenbe, jumga, şenbä düşsün. Şeýdämi? Hiç fark etmeýär. Haýsy bir güne düşse, şu 13, 14, 15-de arada tutmaklyk bu da bir mustahap sogaply zadyň biri. Her aýdan. Ýene bir mustahap aradaň biri näme? Duşenbe bilen penşenbe gün her heftede arada tutmaklyk. Bu da nämäň biri? Mustahap aradadan biri. Ondan sonraki öwde bar. Şawwal aýdan türkmenler oňa türkmenler näme aý diýerler? Mered aý diýerler. Şeýle dämi? Aradadan soram türkmeni Mered aý diýerler. Şu Mered aýdan da 6 gün arada tutmaklyk mustahap. Indi 6 gün şu aýdyň ertesi güni başlap poçta serem 6 gün tutsaň beter gawy. Ýok, ýogsam da şu ta şu Mered aýy ýa Şawwal aýy tökenýänçä ta ahyryna çenli 6 gün arada tutýarsyň da. Şu suratynda güýä ki bir ýyl arada tutan ýalak bolýarsyň. Şun bir ýyl arabi hesapdan şer'i dini hesapdan näçe gün hesap edilýär? 360 gün. O zaman 30 güne 30 gün bolýar. Her günüňe de 10 adajyk beriljek her adin amalyňa. Bular näçe gün boldy? 300 gün boldy. O da 6 gün näçe gün bolýar? 60 gün. Güýä gelen bir ýyl arada tutanlyk galyk näme boljakda Allah Teala sogap berjek. O da şu taýdan bir adam şony da edibilse, beter gowy. Ondan soňra baý öwde inälekem Arada aýdan soňram ýaňky haja gitmeklik mesele tapylýar. Onsoň şu haja gitmeli bolanda Arafa güni bir adamlar bolýar beýle Mekgede, Arafada gezip ýerli özleri. Olara arada tutmak de. Biz iki ştada gezip ýas. Ertir gurbanlyk diýip duka, şu gün arada tutmaklyk näme? Bize şol gün mustahap. Haçda gezip bilen adamlar mustahap däl. Ýene bir mustahap aradalaryň biri ki tutsaň sogap, Oňa Hezreti Dawut aleýhissalamyň arazasy diýerler. O näparam bir gün tutmaly, bir gün açmaly, bir gün tutmaly, bir gün açmaly. Elbetde bu inki bir behterin we afdalus siýam diýipdir. Inki Hudaý Tagalaň ýany inki söýgüli aradaşy diýipdir. Şo bu nefsiňe beter agyr degýär. Sen hesap et öde şu adna arada aýda bilýäň. Biz indi şu güne iýmesizlige adat etýäs. Odan parhyň öde iýeňe agyrny. Odan bir adam arada aýdan başlady, indi indi arada tutsa iýmesizlige adat etýär. Iýmezlik oňa agyr degmeýär. Emma bir gün iýseň, bir gün açsaň, bir gün iýseň, bir gün açsaň, şonda nebsiň ölen ýeri şo. Beter saňa agyr degýär. Şo bir gün hakky tagamlanýar, ertir ýene iýjekdi, ertir iýmeli. Onuň üçin beter nebse agyr degýär. Sahaba, bu sahaba gelýär Nebi Hudaý sallam ýanyna. Şu men arada tutmaklyga tagatym kän diýipdir-de. Onuň Pygamber Hudaý sallam şoňa näçe pişnahat berýär. Sen aýyň 13, 14, 15 tuta diýýär. Onda ýa Resulallah men tagatym kän mundan diýdi. O zerur sen düşenbe bilen perşenbeni tut diýipdir. Onda ýa Resulallah men mundan da tagatym kän diýdi. Onda Pygamber Hudaý sallam şu arada diýipdir onda şu Dawud aleyhisselam aradasy mundan muňa zat ýok diýipdir. O da näme bir gün tutup bir gün açmak, bir gün tutup bir gün açmak. Emma soram şu sahaba irden garrypdyr diýe. On şonda diýipdir de, ey kaş kişi pygamberiň nesihatyny men tutan bolsam da diýipdir diýýär-de. Şo sen ulalsaň, sen ýaşlykdan aňa emmediň emmanyň agram berdigiňçe ulalaňda sen motoryň näme etýär, zeýiflenýär da. Bärden agram berip dursaň, ring pistony, hula şatuny, hulasa içinden ne kadar zatlar gawşaşýar da, bilýäň, agram berip dursuň. Bärde sen ne gurgurrak gezseň, aňyrda da gurgurrak durýarsyň. Hulasa her kimiň ýagdaýy şol, näporum bolsa, Gawsy şo duşenbe, penşenbe pygamber şony özüni atly suratynda şoňa adat adat tutupdyr. On üçi, on dördi, on bäşi. O bir adam muny tutjak da bolsa bu da inki gawsy şu diýipdirler. Emma bini ýaňkyla musab aradada. Indi bu ne mekruh arada? Mekruh aradaň biri näme? Üç suratynda mekruh arada bar. Fakat Ýaňky Aşuraň onunjy gün fakat tutmaklyk. Ýani 9 bilen 10 tutmany, 10 bilen 11 tutmany, fakat näme etýär? 10 gün tutýar. Şol aradan kerahiýeti bar, Hudaý Tealaň söýýän aradasy da. Şondan haýsy bir söýgüli bolsa pygamberem edipdir da. Pygamber şony söýmäpdir. Şo taýdan şu aradan kerahiýeti bar. Dogry däl ýani. O bir näme fakat şenbe gün ara tutmaklyk. Şu şenbe güni Ýehudyň şenbäni ehtiram etýän güni zahyry taýdan kafirlere behiç ondan meňzeş bolmaly. Näme şu wagt jamada ne kadar zatlar bar da bir zat bolanda meň ýüregim dogry diýýär-de bilýäň. Seň ýüregiň dogry bolup dur, pygamber göde pygamber sada Ýehuda zahyry taýdan meňzeş bolmaklykdan bar, emeli suratda men aýdypdy. O sıradan aýdypdyr, men teşebbe bi kawmin fehuve minhum. Her kim her kowum meňzeş ondan. Ondan üstade sen oglan şoý gidýän egin başyň tutýan toýuň, tutýan ýasyň haýsy bir zadyň. Sen wagty şerigatyň tersine otdy demek ýüregim dogra hem diýmeklik ýalňyş. Ve şenbe gün, fakat şenbe gün arasy. Şenbe gün tut, ýekşenbe gün tut ilden. Ýa juma bilen şenbe et bolsa etjek de bolsaň şu suratynda fakat diňe şenbe bolmaly. O bir ýerde näme mekruh aradalaryň biri Samuel wysal diýýär oňa. Arada tutýar, agşamyna zat iýmeýär. Ertir agşama açyldy. Ýani iki günden bir agyz açýar-da, muňda kerahiýeti bar, bu da dogry däl. We bu boldy mekruh aradalar. Iki däne haram arada bar. O da näme? Bire aýt güni, ýani aradan aýdynda aý tutmaklyk, arada tutmaklyk. We bir de näme? Gurbanlyk güni. Guralyň ony, on biri, on ikisi, on üçi. Ýyla bäş gün arada tutmaklyk haram ýa. Ýyla bäş gün arada tutmaklyk haram. Şuň hemmeniň bir peýamy bar bize. O da näme? Şu din diýenler aýdylana görä bolmaly. O zaman arada tutsaň haram diýip goýupdyrlar, görýäňmi? Biz her bir arada, her bir namaz, her bir sadaka, her bir ýagşy diýen etýän işiň pygamberimiziň tertibinde bolmasa, Allah Taala ýanynda makbulmy? Magbul bolmaýar. Allah Taala kabul etsin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.